O taýda o Kerimjik çyky bar. Kerim İsmail. Ol Serdar Hoca nepes bilen oturup alşyryň o mundan 1,5 mil odal oýun edip bara Kerime atan haýwatyny alyp şeýdik görkezýär. Alşyr o taýda näme diýär? Alşyryň mertebesine ýetdi, bir giden aktivistiniň mertebesine ýetdi Kerim bolýan. Näme etdi? Alşyr Türkiýanyň içinde bir aeroportdan başga ýere gidip barýaka, aeroportda özüni video düşürüp men Frankfurt'a geldim, Germaniýa geldim. Kerim, hani senin nerkek bolsaň, niýe oturan bolsaň adresiň ber, men na birinji görjek adamym sen, ina şu şappa adam seňle mäňe berilmeli şappat diýip, duluňa berilmeli şappat diýip, şappadyny görkezýär da şatady yumrugyny me şappady. Ene depdiň oturwam neme diýär? Kerim İsmailow Serdar Hoca nepesden haýyş edýär TikTok'da. Şonu tapyp görkezsen edýär. Alşyr hakynda. Şu wagt Alşyr deportasiýa lageryna otyrka. Janam gylsyny durka, akbal gylsyny durka, şolar ýa-da görkezmem. Näme şeýle edip bilýän? Özüňiz pikirediň, özüňiz sora berin. Näme üçin şu wagt Alşyry bir huligan, bir bandit ýaly edip görkezäje, şonu ýaly bir täsir galdyrajak zatlar görkezmeli. Ýekejek edek Alşyr şonu oýun edip diýdi. Ol Germaniýada gelen ok, geljek da adam ýok. Prosta öz mertebesine ýetilen soň aeroportda bir ýerde İstanbul aeroportda durka, özüni şeýdip alyp oýun edip, "Na men Frankfurt'a Germaniýa gelip düşdüm. Kerim adresiňi ber, menne barýan" diýip oýun edýär da. Barjak da adam. Şoň ýazgyny saklapdyrlar. Iki bolup oturup şonu görkezýärler-de häzir Alşyrden bandit ýasamady. Ony aktivist diýip görkezmellärini, blogger hökmünde de däl. Ýok, bu bir balamut, bir adamlara haýwat atyp beren, adamlar urjak, ýinşek bolup beren bir şunýaly bir adam, sizden bundan aktivist ýasadyňyz, äkediň muny diýen mesaj berip otyrlar. Şonu näme üçin edip bilerler şular adamlar, he? Serdar Hoca nepes bilen Kerim İsmailowyň özüne gerekmi? Ýok. Aňyrdaklara gerek.